20 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow iş keselen 2064 benniğinin günäsine geçmek barada fermana gol çekdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň Watany habarlar gepleşigi habar berýär. Resmi maglumata görä nowatdaky günä geçişlik Türkmenistanyň garaşçylygynyň 30 ýyllyk bayramyna bagyşlanýar. Prezidentiň gol çeken fermanyna laýyklykda günäsi geçirenlerden 6 adam daşary ýurt raýatlary bolup durýar. Berdimuhammedow bu fermanyň ata-babalaryň rehimdarlyk we ynsanperwerlik yörelgilerinden uğralyanlygyny aýtdy. Günäsi geçilen raýatlaryň hatyryna syýasy tutsaglaryň bardygy ýa-da ýokdugy ma'lum edilmeýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti günäsi geçilen raýatlaryň sanyny çap etmeýär. Mundan ozal maý aýyna Gadyr gejesi münasibetli geçirilen köpçülikliň günä geçişlikde türkmen türmelerinden müňden gowrak tutsag şol sanyny 16 wujdan esiri boşadyldy. Hasazol 2020 ýylyň dekabryna beýtaraplyk bayram münasibetli ulan edilen günä geçişlikde 2082 adamyň şol sanyny 4 daşary ýurt raýatynyň günäsi geçildi. Türkmen türmelerine saklanýan 2000-den gowrak bendiniň boşadylmagy dünýäde we Türkmenistana global koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 3 hepde gowrak mundan ozal 28 awgustda kanun goraýjy edaralardaky çeşmelere salgylanyp Türkmenistana garaşçylyk bayram münasibetli müňlerce benniniň günäsiniň geçilmegine garaşlyanlygyny habar beripdi. Kanun goraýjy edaralardaky çeşme hususan Levan vilayatynyň Seydi şäherine ýerleşýän türmede pneumoniýa bilen şeýle-de koronawirusyň delta görnüşi bilen keselýän tutsaglaryň köpelýänligini gurrun berdi. Habarçymyz öz çeşmelere salgylanyp günäsi geçirenlerin sanyny girmek üçin $5,000 $30,000 aralygyny para sorulýanlygyny habar berdi. Çeşmenin maglumatlaryna görä pandemiýanyň fonuna günäsi geçirenlerin sanyny öňünden düzülipdir. Bu azatlygy bilen bendiler türmelerde öňünden karantinasyn alınıpdyr. Türmelerde sirkulayan tutsaglara olaryň howsarlarynyň iýerýän kömekleri ýetmeýär. Ýa-da olar polisiýa tarapyndan ugurlanýar. Tutsaglar häzir azyk we derman ýetmezçiliginden kösenýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy kanun goraýjy edaralardaky çeşmeni sitirledi. Döwlet telewizionynyň çykyşyna Berdimuhammedow ýurdun hukuk goraýjy edaralarynyň ýol başlaryna günäsi geçilen adamlaryň maşgulalaryna gowuşmak üçin zeruri işleri geçirmegi tapşyrdy. Adat bolşýaly Türkmen prezidenti yerli häkimlere günäsi geçilen adamlaryň iş bilen öpçün edilmegini tapşyrdy. Hökümetçi Türkmen portalyny.com neşrine görä Türkmenistanyň köpçülikliň günä geçişlik 1999-njy ýyldan bäri amal edilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň ýylan edilýän köpçülikliň günä geçişlik ýylyň dowamyny 3-4 gedek geçirilýär we köplenç döwlet bayramçylyklaryna gabat getirilýär. Geçen ýyl garaşçylyk bayramynyň öň ýany Türkmenistana 812 bendiniň günäsi geçildi. Birleşen Milletler Guramatynyň azyk we obugyjylyk boýunça edarasynyň Türkmenistanda suwdan peýdalanman geriminiň aýgytly derejä ýetendigini duýdurýan döwri, lewaply daýhanlar ýuwus tuwlaryny tutmak üçin zerur bolan suwuň gadaty üçinçiliginden, şol sanda awatlanmady kanallardan hemde suw sorujy nasoslaryň ýetmezçiliginden şikaýet edýärler. Lewabyň däni we galkynyş etraplarynyň täze ýurt, akarawat, goşu köprü daýhan birleşikleriniň şeýle-de ojorly, gabakly owalarynyň meýdanlarynda ikisten öň berilýän ýuwus suwy henit hem berilmedi. Netijede buğday ikisine entegem giýrisilmedi diýip eferde adynyň ütküdülip diýdarguly diýilip tutulmagyny soran lewaply daýhanlaryň biri 21 sentýabrda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Ol amy derýadan gelýän suwuň azalmagy, suw detgalarynyň işlemezligi we resmiýetlerin suw netijeli peýdalanyp bilmezligi sebäpli zerur ýuwus suwunyň henit hem tutulmazlygy geljekki hasyla yaramaz täsir etip biljekdigini duýdurdy. Eger-de oktýabrda suw tutulsa, onda ekin meýdanlary noýabrda taba gelip buğday ikisine taýýar bolar. Elbetde teknika üçinçiliginde bökdençlik bolmasa, eger-de geçen ýyl kyýaly gyş ir gelse, onda güýzlük buğday eýýän fevralda ekiler diýip diýdarguly belledi. Ol sözüni dowam etdirip, awgustun aýagynda ekilen buğday gowy ýyda edilse 50% çelini hasyl berýär. Oktýabrda ekilen buğdaýyň hasyllygy adatça 10-12% bolýar. Ýöne buğdaýyň noýabrda we fevralda ekilmegi döwleti we daýhany aldamakdan başga hiç zat däl diýip 30 ýyl töweregi daýhançylyk bilen meşgullanyp gelýän diýdarguly sözüne goşdy. Sebitdäki habarçymyzyň maglumatlaryna görä hususan da arasalanmady kanallar hemde suw sorujy nasoslaryň ýetmezçiligi ekin meýdanlaryny ýuwus suwlaryndan mahrum edýär. Farab kanalynyň arasalanmandygyna 40 ýyl töweregi bolandyr. Bu sebäpli suw däni we galkynyş etraplarynyň ekin meýdanyna ýetip bilmeýär diýip ýerli agronom belledi.
Galy berse-de ençimi lewaply daýhanyň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda lewabyň ençimi Sultanda Farab we Galkyny etraplarynda suw nasoslary ýetmezçiligi diýär. Daýhanlar amy derýadaky suwuň häzirki derejesinde ikrançylygy zerur bolan suwuň nasoslaryň kömegi bilen alynmalydygyny, ozaldan bar bolan suw sorujy nasoslarynyň agramly bölüginiň bolsa hatardan çykandygyny aýdarlar. Lewaply daýhanlaryň suw üçünçüligi bilen bagly şikaýetleri Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şu ýylyň fevralynda 2021-nji ýylda ýurdun regionlarynda peýdalanylajak suwuň çäklendirilen möçberini tasdiklamagyna gabat gelýär. Resmi maglumata görä bu Türkmenistanyň suw kodeksine laýyklykda ýurdun suw serişdelerini aýawly hem de netijeli peýdalanmak maksady bilen kabul edilipdir. Mundan başga da Türkmen hökümeti we mediasy ýurtda suw serişdelerini rejeli peýdalanmak boýunça toplumlaryň çäreleriň amala aşyrylýandygyny aýdýar. Emma bu uğurda alınıp barylýan anyk işler barada hasabat bilen çykyş etmeýär. Sol bir wagtda halkary guramalar Sultanda BMG Türkmenistanda suw resurslaryna çenden aşy agram düşýändigini duýdurýarlar. 26 awgustda BMG'niň resmi web saýtynda çap bolan hasabatda guramanyň azyk we obuhujuluk boýunça edarasy Türkmenistanda suwdan peýdalanmagyň geriminiň aýgytly derejäge ýetendigini duýdurupdy. 2019-njy ýylda Türkmenistan dünýäde aşy suw ýetmezçiliginden ejer çekýän ýurtlaryň biri höküminde ikrar edildi. Bütün Dünya Terişdeler Institutu tarapyndan çap edilen suw töwekkilçiligi baradaky hasabata görä Türkmenistan aşy suw ýetmezçiligini başdan geçirýän 17 ýurdun biri boldy. Suw ýetmezçiligi Türkmenistanyň obuhujulugundaky esasy meseleleriň biri bolmagynda galýar. Köp ýyllaryň dowamında suwuruş üçin suw ýetmezçiligi topragyň sorulmagyna, hasylyň yaramazlygyna we daşky gurşawyň daýlanmagyna sebäp bolýar. Azatlyk radiosu kärendäçi daýhanlaryň suw, dökün we tehnik ýetmezçiligi bilen bagly ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary dogrusynda ýyzygderli habar berýär. Şuňlar Mary welaýatynda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy awtologlaryň hereketine we sürüjilere bolan gözegçiligi güýçlendirdi. Polisiýa işgärleri şäher içinde we etraplarynda reýtleri geçirip, awtologlary saklaýarlar we sürüjileriň resmi namalaryny barlaýarlar. Resmi namalary talaba laýyk bolmadyk sürüjilere jerime salynyp, olaryň uloglary polisiýanyň jerime durulgysyna alınıp gidilýär. Bu çäreleriň arasynda häkimetler polisiýa işgärleriniň sürüjilerden para almak tejribesini çäklendirmäge synanşýar. Ýöne muňa garamazdan para berim pajarlap ösýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Tebitden maglumat berýär. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri esasan ynam ýa-da gurotly katlary bolmadyk, ulognyň reňki gara ýa-da garamtyl reňkde bolan sürüjileri şeýlede maska geymek baradaky düzgüni bozan raýatlary saklaýarlar. Olary jerime salynýar we uloglary polisiýanyň durulgysyna alınıp gidilýär. Sürüjiler ynam ýa-da gurotly katlaryny düzeltdirip, bu baradaky resmi namalary polisiýa edarasy getirmese, onda sürüjiler jerimeni tölen bolsa-da, olara uloglary berilmeýär. Hatda maskasyny talaba laýyk dakynmadyk sürüjileriň hem uloglaryny bir gün saklap, ertesi iş wagtyndan soň saat 19:00-dan soň jerimeni tölenden soň berýärler diýip, efirde atlandyrylmaslygyny soran Marly ýaşaýjy 21 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Sürüjilere salynýan resmi jerimeniň möçberi 21 manatdan 350 manada çenli ütgeýär. Şol bir wagtda maska geymek baradaky düzgüni bozan sürüjilerden jerimeni nagt tölendi 50 manat, bank karty bilen tölendi 21 manat geçirmek talap edilýär. Polisiýa işgärleri munyň sebäplerini düşündirmeýärler. Näme üçin nagt töleseň 2 hepseden hem köp möçberde jerime tölemeli diýen soragyna hem jogap bermeýärler. Adamlar uloglaryny almak üçin alaşsyz aýdylan zady etmeli bolýarlar. Ulog durulgadan çykarmak üçin hem ýene 40 manat tölemeli diýip Marly ýaşaýjy belledi. Habarçymyz bu çäreler sebäpli polisiýanyň jerime durulgysynyň awtologlardan dolandygyny hem aýdýar. Onuň sözlerine görä soňky günlerde uloglar durulganyň daşynda hem goýulyp başlandy. Bu çäreleriň arasynda häkimetler polisiýa işgärlerine ýörüýte gözegçileri berkitmek arkaly olaryň sürüjilerden para almak tejribesini çäklendirmäge synanşýar. Ýöne habarçymyz bu çärelere garamazdan para berimiň pajarlap ösýändigini aýdýar. Mundan ozal gurotlyk ýa-da ynam haty bolmadyk sürüjiler polisiýa tarapyndan saklananda 20 manat para berýärdiler. Häzir sürüjiler
sürücüler polisiýa işgärlerine para berjek bolsa, onda olar puluny ýygyna ýanymyzda bir sany berkidilen adam bar. Ol bize gözökçülük edip otirdi ýerler we jerime ýazyp, uloglary durulga alyp gidýärler diýip Marly ýaşaýjy aýtdy. Ýöne şäher polisiýasynda habarçymyzyň sözlerine görä, ýagdaý öňkülerden o diýen tapawutlanmaýar. Bu ýerdäki polisiýa işgärleri sürücülerden jerimeden başga-da nähili düzgünüň bozulandygyna görä 200-500 manat aralygynda para soraýarlar. 20 sentýabrda gara reňkde ulog sürendigi üçin saklanan raýatdan 500 manat para alyp öz islegi bilen ulogny ak reňke boýajakdy we indi gara reňkdäki ulog sürmejekdi barada dilhat aldylar. Ondan şaty bolmadan ulog süren raýatdan hem jerimeden başga-da 100 manat para soradylar. Şondan soňra olaryň uloglaryny ýygyna berdiler diýip Marly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Marynyň polisiýa resmileri awtologlaryň hereketine we sürüjülere bolan gözökçülügiň güýçlendirilmeginiň resmi sebäplerini düşündirmeýärler. Azatlyk bu barada Mary welaýatynyň polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa-da kommentariýa hem alyp bilmedi. Ýöne bu çäreler ýurtda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümizin rahatlygy atly bir aýlygyň dowam edýän mahalyna gabat gelýär. Türkmen hökümeti sentýabr aýyny öz içine alýan bu bir aýlygyň dowamynda geçirilen çäreleriň ýol hereketiniň asudalygyny we howpsuzlygyny üpçün etmek, agyr ýol ulo hadisalarynyň öňüni almak maksadyndan uğralýandygyny aýdýar. Ýöne Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar bir aýlygyň dowamynda polisiýa işgärleriniň agla we çolo ýollarda tizligi ýokarlandyran sürüjüleri awlamak, olary jerime salmak ýa-da olardan para almak bilen meşguldygyny aýdýarlar.